فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. Pes vakti ki bizin azap gelmeliyip hukumumuz gelenne kafirlerin şehrini üstüne aşağı edip çöwürdük ve şoňa asmandan daş ýagdyrdyk. Ol daşlar dowzakdan bişirilen daş iýiz be iýiz iýberilen. Musawwamatan 'inda rabbik ve ma hiye minez-zalimin biba'id. Ol daşlar alamet edilen daşlardır. Dünýäň daşyna meýdeş däldir. Sen Perwerdigaryň ýanyndandyr. Ol daş her bir zalimden daş däldir. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ومدين قبيلتنا özlerinin doğany Şuaybni resul etip iýerdik. Şuayb aýtdy: "Ey gowmum, faqat bir Allaha ibadet edin. Kesiz üçin şondan başga ibadet ederge zat ýokdur. We zat ölçüýän çanaňyzy we mizany kemetmäň. Men sizi ýaxşy halda görýän, ýani siz maldar we baý adamdyrsyňyz. We tahqiq men size uluganyň azabyndan gorkýar." ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وأي قوم كامل برن ölçeğini ve mizanını edalet bilen ve kemet bermän adamlara öz zatlaryny ve yerde fesad etýän bolup fesada çünmän. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Halkın hakkını bereňizden soň özüňize halal bolup galýan zat size hayrdyr. Eger mu'min bolsaňyz we men size hafiz däldir, sizi günahdan ýa azapdan saklar ýani. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Qowmlary aýtdylar: "Ey Şuayb, aýa sen okuyan namazyň emretýärmi saňa ki biz ata-babalarymyzyň ibadet etýän zadyny terk etmegimizi ýa-da öz malymyzda halan formumyzda tasarruf etmegi terk etmegimizi? Tahqiq sen halim we dogry adamdyrsyň" diýipdirler. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Hazreti Şuayb aleyhisselam aýtdy: "Ey gowmum, habar berin eger Huda tarafından bolan wazih we aşkar delilo hujjatyň üstünde bolsam we maňa öz ýanyndan halal rızk beren bolsa we men size halaf edip sizi nehyetýän zatlarmy etmegimi istemeýän we men faqat elimden geldiňçe sizin haýryňyzy isleýän we men muwaffaq bolmagym Hudaýyň fazly kerem bilendir. Men Hudaýa tewekkül etdim we şoňa ruju ederim hemme işlerimde."